Diline geleni diýmediler. Ağzına gireni diýmediler. Yalan bilen danlar atylýan bolsa, şu ýerde gözlere iýmediler. Diýdiler, öwrün günçeligi tapmany. Gurbetde sebepde bolsun köpmany. Öňden çykanım duşmanım bolsa, dilinde salam bolsun köpmany. Yine de diýdiler, halal mı haram? Ömürden anyklap görünüp bağlan. Oğuzun odan rızkı kesilmez ýaly gaýtarlanıp dursun. Dilinde dolu. Maşgala formasını sakla diýdiler. İýir turda giyjene uğla diýdiler. Däli mejnun ýangy söýsemen birin, ene atan dowluk hakda diýdiler. Yaxşylygy berin, yaxşylygy jogap. Yamanlyga gözüm, o da bir soğar. Bağışla diýmegi öwrün diýdiler, şonda uzak bolan ömür diýdiler. Sağna soluna gara diýdiler. Madam dogry ýoldan ýöre diýdiler. Duşmanyna köp elbetip bilende, özüni şol ýaly bir gowluk diýdiler.